Taliban wekilleri Owan türkmenlerinin ýaşaýan ýerlerinde çağalara bilim berip başlady. Owganystanyň Dimirgazondaky Balх vilayetinden gelen habarlara görä 10 ýaşdan 11 ýaş aralygyndaky çağalara din öwredilýär. Gyzlara mektebe barmagy ruhsat berilmeýär. Şol wagtyň özünde de Taliban parahatçylygy gorap saklamagy, şerigatyň esasynda hökümet kurup aýallaryň hukuklaryna hormat goýmagy we özlerine garşy töweşenlere amnistiýa bermegi wada beren hem bolsa Iratyň ýurtdan gitmeginiň öňüni almagy tynanşýar. Dünkü söwüşejiler tarapyndan okudylýan mektepleriň biri Balх vilayetiniň Şordepe sewtiniň däri owasynda ýerleşýär. Azatlygyň çeşmelerine görä Taliban tarapyndan yerli litseýde berilýän tälim 19 awgustda başlanypdyr. Mugallimler dünýäwi bilimi bolmadyk söwüşejiler bolup, olaryň arasynda ahunlar bar. Açyk meýdanda sapak berýän mektepde 10 ýaşdan 11 ýaş aralygyndaky çağalara, şol sanda etniki türkmenlere din öwredilýär. Okuwçylaryň arasynda gyzy ýok, olara mektebe gitmäge ruhsat berilmeýär. Işe ýaraýan has uly ýaşly oglanlar mektebe gatnamaýar. Çeşmeler Taliban tarapyndan okudylýan mekteplerde çağalara yara ulanmak täliminiň hem berilmeginiň geljekde planlaşdyrylýanlygyny öňe sürýärler. Şordepe tebiti Türkmenistan bilen terkat ýakatynda ýerleşýär. Däli Islam Çünker we Islam Ulya owalary Amadýanyň kenarynda Türkmen Owan terkatynda ýerleşýär. Owganystanyň Demirgazyk günbatarynda Türkmenistan bilen serhetleşýän Balх vilayeti türkmenleriň köpçülik bolup ýaşaýan sebetleriň biridir. Vilayetin merkezi Mazar-i Şerif şäheri 19 awgustda Taliban güýçleriniň eline geçipdi. Talibanyň Owganystanyň Demirgazondaky iň uly şäheri ele salmagy köp sanly adamyň Owganystandan gaçmagy, şol sanda Türkmenistany, Özbekistany we Täjikistany geçmäge tinanşmagyna sebäp bolupdy. Türkmenistan öz serkedine gaçyp baran Owgan goşunlarynyň we yerli etnik türkmenleriň öz çägine geçip zorlukdan gaçmagyna ýol bermedi. Uzak wagtlap dymyşlykdan soň 18 awgustda Türkmenistanyň häkimetleri bir wada birnäçe resmi beýannama ýaýradyp, türkmen hökümetiniň Owganystandaky ýagdaýa ýakyndan gözegçilik edýänligini aýtdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýurtdaky türkmen wekilhanalarynyň adaty işlerini dowam etdirýändiklerini we türkmen Owgan gümrük postlarynyň kadaly işleýänligini habar berdi. Şol gün Türkmenistanyň Hıratdaky we Mazar-i Şerifdäki baş konsuly Hıratdaky we Balхdaky Taliban wekilhanalarynyň ýol başçylary bilen duşuşdy. Taraplar Owganystanyň günbatar tebitlerindäki Türkmenistanyň baş konsullugynyň işi bilen baglanşykly guramaçylyk hem beýleki meseleleri aralyp maslahatlaşypdyr. Duşuň dostlukly ýagdaýda geçenligini habar beren Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi botgunlar meselesiniň aralyp maslahat edilip edilmänligini aýtmady. Taliban liderleri parahatçylyk isleýändiklerini we şeriat kanunlaryna laýyklykda hökümet gurjakdygyny aýdyp we öz garşydaşlaryndan almajakdygyna söz berýärler. Şeýle bolsa Kabuldan gowuşýan habarlara görä 19 awgustda Taliban söwüşejileri paýtagtyň Huwa mendiliniň töweregindäki barlyk nokatlaryny eýläpdir we uçuş resmi namalary bolan owganlara da geçmäge ruhsat bermendir. Taliban aeroportda we töwereginde jemi 10 adamyň öldürilenligini habar berdi. Kabulyň aeroportunda evakuasiýa uçuşlary dowam edýär. Birleşen Ştatlaryň harby güýçleri hem onuň ýarandary Howa duralgasynyň howpsuzlygyny öpçün edýär. General-mayor Hank Taylor 19 awgustda Medpowata beren interwýusynda Birleşen Ştatlaryň goşunlarynyň 14 awgustdan bäri 7000 töweregi adamy Owganystandan çykarandygyny aýtdy. Taliban raýatlaryň ýurtdan çykmagyna pähkil bermekde aýplanýar. Hereketiň ýol başçylary ýurtdan çykmagyň ýeketäk ýoly bolan Kabulyň aeroportuna barýan ýollary petiklemekden başga da imamlary adamlary Owganystandan çykmazlyga, yrmaga çagyrýar. Penşenbe güne Kabulyň köçeleri umuman asuda boldy. Ýaragly söwüşejiler piýada ýürep we awtologlarda aýlanyp köçelere gözegçilik etdiler. Dükanlar we kärhanalar işe başladylar. Banklar we döwlet idaralary ýapyklygyna galýar. 19 awgustda Owganystanyň garaşsyzlyk güni birnäçe şäherde Talibanyň dolandyrşyna garşy ýygyderli protestler dowam etdi. Talibanyň parahatçylygy saklamak wadalarynyň tersine söwüşejiler demonstrantlara garşy güýç ulandy. Birnäçe adam pidaty we zorluk barada habar berildi. 20 awgustda Talibanyň Birleşen Ştatlar we NATO kömek beren Owgan ýaşaýjylaryny gözlemek işini güýçlendirenligi habar berildi. Bu arada Birleşen Milletler guramasy üçin taýýarlanan dokumentde aýdylandygyny New York Times we BBC habar berdi.
Neşirlerin ýazyrşy Talibanyň elinde Amerikanlary bilen hyzmatdaşlyk eden adamlaryň sanawlary bar we olar şol adamlary sorak etmek we jazalandyrmak isleýärler. Eger gözlenýän adamlar tapylmasa, onuň başga gydalaryny öldürmek ýa-da tutsak etmek bilen haýbat atylýar. Aýratynda harby, polisiýa we häkimetiň derňew edaralaryny işleýän adamlar howp astyndadyr. Hususan da häzirki wagtda evakuasiýa umydy bilen Kabulyň howa menzilinde bolanlaryň köpüsi şol sanawa girýän adamlar. Taliban jurnalistleri hem gözleýär. Günbatar Awganistanda Deutsche Welle mediasynyň habarçysynyň bir garyndaşy öldürildi we başga bir garyndaşy agyr yaralandy. Muny Germaniýanyň medeniýet kampaniýasynyň ýolbaşçylygy aýtdy. 15-nji awgustda Taliban paýtagty ele geçirenden soň müňlerçe adam Awganistandan gaçmaga tynaşypdy. Goňşy Özbegistan Awganistandan adamlary evakuasiýa etmek üçin ýardym berýär. Özbegistanyň howa ýollarynyň uçary penşenbe güni Awganistandan Daşkentiň üstü bilen Frankfurt ammaýyna göçürilen 211 adamy harby uçurda alyp barmak başardypdyr. Daşkentiň üstü bilen göçürilenleriň umumy sany 900 adamdan geçdi.